Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 25 dekabr 2025 ýyl. Biz geçenki duşugymyzda ýa söhbetdeşligimde siz bilen şol Garaboga tragediýasynyň ikinji bölümini aýdyp beripdim. Indi bugün üçünji bölümine geçýär. Ýa dowamyna. Geçen sapar men aýdyp beripdim şol aşakdan ýokarlygyny, meselen şol Gyllarbatda Nebitdağda şol işlere kim gatnaşypdyr, şu jenayetleri, işlerini açmaly adamlar eden öz jenayeti barada yüzley görün berip geçipdik. Ya şolaň atlaryny tutup berip. Emma şolaryň her biriniň eden işi ya eden jenayeti barada bizde artykmajy bilen yeterlik subutnama bar. Ýöne inni olaryň ağırlaryna geçmeden owal enne görýän men aýdyp berdim Gyllarbatdan Balkana çelli kimleriň şu şyhyflan garşysyna jenayet işini gurnarlygy bar. Ýa şu jenayeti açman hemme günäni şyhyflan masalasynyň üstüne näme üçin atdy ýa atyldy diýilen soragy biz jogap gözläp berdik. Enne gelin dowamyna edelim şu gurrun. Diňe Gyllarbat ýa Balkan welaýaty bilen çäklenimi? Şyhyflan masalasynyň garşysyna gozgalan jenayet iş. Ya şu taýda çözgüdün tapdy ya tapylmady, şu taýda iş ýatyrlymy? Ýok ýurtdaşlar, ýatyrlyna. Näme üçin? Ene şu taýda dogorlaryň biri, ýa-ni şu hemme işi alyp baryn ýa arda ýazan ýa ýüz tutan ýa adalaty talap eden, hatta şol Aşgabatda prezidentiň köşküne ýörüşi gurnan, soňra eline Kur'an kitab alyp 14 sany ýetimanyň çağalaryň töweregine oturdup ene ýa-ni Gurban ulu Berdimuhammedow bilen Serdar Berdimuhammedowdan hara islen ene dogorlarynyň biri, ýagny Hoja Durdy Şyhyfyň kimlere ýokarda ýet tutulgyny arap geçmekçi bolýar. Ýokary diýenim ene şu Aşgabatda akylar. Gelin enne bu şulaňa maatlaryny yeke tutalım. Öýkelemesin olary benämçin aşakda akylan adam tutup durdy, bizin tutmanlar. Siz mene görersiňiz, diňlersiňiz, ýurtdaşlar onsoň düşünersiňiz. Şu Türkmenistan atly döwletde adalet barmy, hak hukuk işleýärmi ýa-da ýokmy? Gelin onu başlaýalyň. Ene ýanky Hoja Durdy Şyhyf ilkinji nowatda şol ýurt tutarlarynyň birini geçen 5 ýylyň dowamyna ene şol 20-nji ýylyň şu kuna çellini alsa, ol ýanky Türkmenistanyň gorunmak ministri bar. Begens Günnogduýew diýendi. Men oňa Günbatdyýew diýen sebäp ol goşuny batyran diýýüsüň biri. Ol Türkmenistanyň gorunmak ministri bolanyny öýlenim, ol Türkmenistanyň gorajak adamym däl özi ýa gorajak ýigitleri ýetişdirenem däl. Hana 2 ýyl gullukda bolup gelelen bir topar maýyp bolup gelýär. Sebäp o taýda urulyp ýenjilip, ýanky tire taýpalary bölýärler olary. Ondan ol ýanky Salaga, Malado, Starik şeýdip ene onuň bir-biriniň depesine şänik tutup maýyp bolup gelýäne bir bölük wepat bolup gelýänem şo taýda urusy ýerde olaňym atlary, sanlary aýdylanak elbetde giýdim saklanylýar. Ol aňyrdan ol sellesi balaklaryň pasardap gelip ol pasarda bizim türkmen ýigitlerimiz it atan ýaladip serhetde atyp ýygyna giden diýýärse, olaňam san sajagy ýok, aýdylanak. En atasyny diňe uğradylýar, wepat boldy. Näme üçin olary ýeterlikli ýanky jogap berilmediň sorag bardy. Ene şo gorama ýol başçylyk edýän ýa edip oturan şuň kun ene Begens Günnogduýew. Ýöne onunam daşgaryn Begens Günnogduýew ýa prezidentiň ýanynaky hukuk goraýan toparyň ýol başçysy. Ene şu mal enne üstünden düşdük ýurtdaşlar. Türkmenistanyň kimin hukuky bozulýan bolsa, äferilmeýän bolsa, ýerine ýetirilmeýän bolsa, şoňa gözekçilik etmeli ýa şoňa degisli terzde ýanky jogap bermeli ýa öpçün etmeli şo hukuk adam iň ýokarkysy şol seredýän, serenjam berýän ene şol ýanky Begens Günnogduýew. Men sen güljekmi, ağlajekmi? Ene
bir edil ýöne ýanky ol oýtok diýse biz kızlar batdylar ýa-da bakça diýeli marly dogurlamyzyň aýdysy şo bakçany ýa oýtogy şagalanýan ýaly ine şoňa öğrenen bolsa şo hak hukuk haýsy bir adamyň hak hukuky berja edilipdir. Bolýa öňkü döwralmaly şu günnägde şu komissiýa ýol başçylyk eden ber kimiň hak hukuky gorulýa azad edildi ýa şoňa degişli terde ferman çykaryldy ol adam aklandy. Hani? Ýok. Diňe günah geçişlik bar, aklanma ýok Türkmenistan. Sen şu usmagyň akkuşan bolsaň sen hiç kim aklamaýar. Sebäp o depäňizde galgap oturan ýurtdaşlar. Ene şol jenayatkar topar bar. Şolun jenaýatyny ölçär ýalanda 34-35 ýyllyk halkyň başyna salynan zulmy. Ýöne şu gün bizde şolun diňe bir masalan ykbalyny ene Türkmenistanyňky bolup geçýän jenayaty üstüne açmakçy bolýar. Ene bir bäş gezek ene günnägde arda ýazýar. Ondan günnägde şu taýda kabulhanasy bar. Şu taýda kabul edişlik wagtyny günüm bellenendirdi. Şoňa barýar ýanky, hozodurdy, şeýhi. Baranna günnägde kabul edenek. Ol bir 10-njy derejelimi, 15-nji derejelimi, ol boynu galystykly kellesi şilyapaly ene ýalakan bir kabul edip, boş wada bilen ýyna çykaryp goýberýär. Ene günnägde mesele şeýle. Ene bärik gelýäs bolansoň meclisiň başlygy we dünýä gözel Gulmanowy. Ýön adyny oňa en atasy ters sakypdyr. Ben edip oturan işin görümdi. O dünýä gözellen. Dünýä berbat takmalakan oň adyny. Awad oturan ýurdu berbat edip oturlar. Emma bimany kanunlary bilen ya halkyň boynuna salýan ya dakyan bir yalan ýaşyryk maglumatlardan doly kanunlar çykaryp halka alap oturlar. Ene şoň başlygym ýanky dünýä gözel Gulmanowy. Şoňa da iki gezek arda ýazýar. Şu maşgalasyň ýagdaý ibaret. Hara isläp, kömek isläp. Onsoň öze kabul edenek, ýöne şo kabulhanasy bar, kabul edilýän güller meclisiň. Şo tak iki gezek bar ýa hozodurdy. Maşgalasyň düşen ýagdaý barada arda şikaýet edip. Şo taýda da aýdyp gaýdy. Ene diýe siziň şu çykarýan kanunlaryňy degişli ýol başyň hiç birsem şo taýda ýerine ýetirenek. Siz şuna bir üns berýäňizmi ýa üns berip jökçüm diýip soraýar olardan. Ya üns berilenek diýip Eger yerden ses çykýar, şolardan seda çykana. Ene bu taýda da paltasy daşa derýär hozodurdym. Soň ýene kime ýol tutýar? Aşgabat ýa respublikan derejedäki ýol başlygyny bilen. Häzir men tapaýyn. Türkmenistan adalet ministri var. Meret Tagar. Adalet ministri esen o. Şoňa 8 sany arda ýazdy. Hozodurdy. 5 ýylyň dowamynda. Ýeki arda sanada kanagatlanarly jogap berilenek. Ondan oňa ýokardan aşaklyny ýene ardany ýanky welayet hakimine mi, welayet prokuroruny mi, Kızlarbadyň emesine mi Janayet bölümü gara sotaýdy. Hemmejik zat eli ýuwar ikel berip ýüzü diýdi. Bilen men size düşünürjek bolýan zadyň ustaýdy ýurtdaşlar. Sotaýdy aşakdan ýokarlygyny ýa ýokardan aşaklygyny goýulan ýanky işe girdilen ýörüti ene jenayatkar toparyň işläp düzen modeli bar. Şol bir-birini hökmen gollamaly, biriniň üstünden arda ýazylsa beýleksi gelip basmaly. Şu arda yol vermeliler. Ene edilýän oyun, ene aňyrsyny soňuna ýetemizde düşünürsüňiz meselen nämeden ibaratdygyny. Meseledin enni ondan soňra ol ýeme bar. Türkmenistanyň ýanky daşary işler ministri Reşit Meredov. Olum enni ýanky Howpsuzlyk şurasynyň agzasy da oňa da hat ýazdy, arda ýazdy. Oňa ýazan ardasynym ol aşakdaky prokuraturam ýene bir ýere uğradýar, ýene de jogap ýok, olam mene gitdi. Hiç şeýle peýda da ýok, jogabym ýok. Indi aňryk gelýär boli, ýokarda kim bar baş otaýdy. Ha? Seredýär, indi geldik. Aha.
Milli Howpsuzlyk ministri var. Atagaraýew. Ine soňa da 2 sany arda ýazýar. Hoca Durdy Şyhy. Öz maşgalasynyň başyna salynan şu musallat barady. Ýönkölen günah ýa jenayet barady. Agalarynyň ýa dogurlarynyň bir günah oturmagy barady. 14 çağan ýanky ýetim galyllygy. Başga da kan otaýdy ýazylar. Ýok. Atagaraýewdan hiç ýyl jogap ýok. Näçin? Meheme gullugy bolar, Milli Howpsuzlyk ministrligi bolýar. Milli demek bütün döwleti ýa ýurdu goramaly olar. Her bir garajdanyň hak hukugynyň üpçün edilişini seretmeli olar. Ýok. Şyhyplar bu taýdanam, bu gapydan, bu ministrden paltasy daşy der gaýdy ýydyna. Soňra inde gelýär o baskançyň çür depesine çykýar. Kim var? Baş prokuror Batyr Attaýew. Ünswerim şu taýdany, ýurtdaşlar. Batyr Attaýew Hoca Durdy Şyhy jemi ýazan ardasynyň sany 38 sany arda 5 ýylyň dowamynda. Şoň birine de ünsweren Attaýew. Ine jenayetkaryň ulusy Attaýewiň özü bolýar. Beýle de bir binamys orrumsa adam bar eken. Seredin 38 arda şoň hiç birisine bir kanun talap ediş şekilini seredilen ýa garalan ýeri ýok. Boş. Gelen ardan soňra goýberýär bir tualetde ulanyň kagazda gymmat ýa baha bar, emma bu ardalarda gymmat hiç zat ýok. Hemmece gitdi ana bilhana. Jogap ýok ýene-de. Bolly, bu taýdanam meni paltasy daşa derýär, Şyhyplan indi kime ýutmaly? Bulan in depesine galga oturan 2 sany adam bar da indi. Özüň peýgamber ornuna goýup berildi. O Mekke Medine gatnaýarlar, şeytan nasnaýarlar. Dinalar sizden estin indi solara da degişli şeýeri. Indi bir atasyna ýanky ozal bir kanun terze prezidentlige gelen ýa-da öňkü prezident wezipesini bir kanun eýlep oturan Niýazy ýanky bolar boğu öldüren adam Gurbanguly Berdimuhammedow son adyny 14 sany arda ýazýar. Hoca Durdy Şyhy. 14 arda. Ene so halk adamlar nesinin sol arkadağı diýänigde Hoca Durdy Şyhy 14 sany arda ýazýar. Oňa da jogap ýok. Ondan soňra dogmasy var häzir şu mahal ol kursyna ýelap oturan. Olum bir kanun onu aýtmaly. Men olum adam prezident diýip tutasym gelene, bir kanun adam men näçe kanunlaşdyrmaly. Ene Serdar Berdimuhammedowyň adyna da 11 sany arda ýazylýar. İkisini jüwitleşdirse ataly oglu bilelikde ýazylan ardan sany 25 arda. Birisine de kanagatlanarly jogap ýok. Birisine de getirip şunu ýörete komissiýa düzülip näme bolupdyr, şo komissiýanyň netijesini şolaň eline beren adam ýok. Komissiýa ýok teber. Aýny Balkan suudy dogry netije çykarypdyr diýip ýapyp goýber. Ya kızlar badyň dogryna ýyzarlapdyr, tapypdyr diýip biz başgaça çözemde meseleni ýani hat ýazýak golçakka uğradylar. Sebäp ýene de gaýtarap aýdýan itin guyrugyny basanak bulardy. Bulan hemmejigi guramaçylykly jenayetkar toparyň agdasy. Yerden ýöränden söz ýokurkysyna çelli. Ondan bula bir-biriniň jenayetini ýapyp otylar. Ne seredin? Şunça arda ýazylypdyr. Emma şol jenayeti işine ne 5 ýyl bäri hiç kim garanagam, garamaga meslena o bir Şyhyplyň 2 dogany ana bir güne ýagdaýda türmede çüýrep ýatyp 5 ýyl bäri. Ene bolýan zatlar şeýle ýurtdaşlar. Ondan bu taýda seredin ýene de bir bolan zat bar men beýleki emede aýdyp geçipdim de başan birmi. Şo ýanky tutluk başlanýar da. 2 dogun otak ýygnadylar. Bir Hoca Durdyny on mästutka beýle basdylar. Ol ýank altyn özün ýygnadylar onuň näçe sutka.
Bir on qyydyn alyp gitdiler Aşgabatda 16 güllap. Genillerinin bir otadı uksuz içip öz canını kastetti. Öldürülen gelinden de asgar idi. İkinci gelinleri. Indi o maşgaly başına ajradı botu. Olanım eline bir tapar gidip yatan mal bilen mülk var. Yere yese olur. Mala yese olur. Önkü çoparlar o kaçıp gidiyor ya içinde cenayet ederleri var. Olarım yitirim oluyor. Olan oruna hiç kim boyun alanak gelip şu mallarını feretmeye. Bilen başı şeyler qoğadıkın. Teridin bolyandan. Hiç kim boyun alanak şulan malını feretmeye. Muhtun eder elbette. Yön şuları hükümet gorkuyadı gözünün oduna ile barsanız sizden basarsın. Ene şeydip balar sol sığırlarını meydana kovmalı bolýarlar kışın günü. Sebep yatakta buları iğim vermeli, seyretmeli, bakmalı, su vermeli, tedegin arastalamalı işken. Şon için bu malları bular meydana sürüyorlar. Ene, gördünüz mü? Näme bolýar? Aşa 20-nji ýyldan 21-nji ýyla geçen kışta bular hemme malyny mezur ýagdaýda meydana koýýarlar. Täp o yatakta ölüp galjak serediýän adam ýok. Ene? Näme boldy? 21-nji ýylyň ýadyna çykylanyny şolaň iri şahly mallarynyň ýagny sygyrlarynyň 92 san sygyr haram ölýär. Otsuz, susuz, yılısız, gorosuz. Ine bular şey edip guruplu maşgalan üstüne çöküp yok edip dudağı ne diýerler. Ine bolun da. Ine edilen cenayet. O galanjysynyň eline aklyny malýalar ana ulagasynyň ýanky sowgat berilen Yapon maşini var $35,000. Ondan sonra cenayete gatnaşan maşin ona malk edýärler. Seredin bulara. O näçe ýene pul alınıpdyr, näçe mal, mülk alınıpdyr. O zatlaryň anygyna soňra ýeter. Ýöne şuun kun men sizin dikkatyňyza ýurtdaşlar şunu ýetirmekçi bolýar. Sebäp maňa jaň edip sorap duran adamyň sany sajagy ýok. Halmyna da bu soň näme boldy? Nädik bu torur? Näme bolur? Benim için beýle cenayet bolýar. 20-nji asyra sygýan zat şu cenayetler. Ya Türkmene mahsus zatmy? Soruken jogap ýok. Gidip ýatan Kürän owa Garabogazy nüzer bir maşgala tapylmady. Şolaň malyny mülküne eýelik eder ýa sereder ýa şolaň başyn gowgadan çykýança ýa aýrylýança bir iş çözülüp gutarýança. Ýok. Ýok. Ene ştaýda halkyň mezgunasy var, ýurtdaşlar. Men şon üçin size näçe ýyl ber aýdyp geldim. Siz diňe ýanky oğluklaňyzy döredim. Öz araňyzdy, öz obaňyzdy, öz rayon merkeziňizde, vilayet merkeziňizde näme problemi bar bolsa, ilk başdan şu problemany gozgan, soňra şoň sözgüdüni gozgan. Ine şonu şu oğluklar köpelip, sany köpelip, biz onu döwletiň nire gelip düşenini, haýsy çukurda ýatanmady, biz ine şonu biler. Ondan bärde hani ine Garabogaz size ine misal hemmemde bütün Türkmenistana ine 14 sany çağa yetim galdy. Hani bärde ine Türkmençilik? Ha? Ýurtdaşlar men size ýüzlenýär. Näme üçin şeýhifleň ýeközüm goýdum o ajdar halaň öňüne? Bir tragediýa, käşe bir maşgalan başyna düşen bolsa, o beýle däle. Men bilýän zatym müňlerçe maşgalany ýok etdi şol rejim. Özleriň guruply, maşgallar, ilmli, bilimli, düşünjeli, guzurly, gaýratly, öz gazançyny öz görejek ýolun bilýän adamlar maşgallaryň hemmesini ýok etdiler, üstüne çöküp. Käsin diýri goýdular, käsin öldürdiler, käsin ýurtdan çykarýar etdiler. Sizem şonu gaýıl bolup otursunuz. Ine şuun kun gelip duran ýerimiz ine şol şeýhifleň maşgalasynyň başyna gelen tragediýa. Men başyma gelmezmi ka dip gelmez dip pikir edýän adamlar bar. Ya Türkmenistan. Gitjek ýeriniz ýokdur. Şo rejim saklanyp durjak bolsa depäňizde galgan. Görjeňiz şular ýal görgi bar, çekjeňizem şular ýal jebir bar. Özüňden beýgüne.
Men günäli baýdama. Şoň üçin aýdyp gelýärdi. Türkmenistan türmelerini ählisini boşaltmaly. Şap o taýda işläp duran kanun bolmasa, şo kanuny ýöretmeli, guramalyň özleri jenaýetkär bolsa, onu olur. Näme üçin onu türmede tutýarlar? Näme üçin onu adamlar Türkmenistanyň grazdalary, ýurtdaşlary, watandaşlary türmede tutýar? Bular bolsa halkyň depesine şänik döwýär, hakyky jenaýetkärler. Aýdyp berdiler. 700 milyar dolar ene şu geçen 34 ýylda Türkmenistandan ogurlanan ya çıkarılan. Ha? Bular bolsa aýdýar şo diýe 80 min mana düşün 2 sany dogan öz gelinini öldürüpdirdi. Ol 80 min manadyň nämesin ana olun 92 sany sygyr haram ölüpdir. Ha? Bir pikirlenip görmeli, bir adamın üstüne güne yeme yüklemezden ozal. Yok, ol yürüte edilen. Sebep bu maşgaly, gruplu maşgaly, öz diýerli maşgaly. Olur, o öňünden her çıkan yeme organisasyona ya ýene birine para peşkeş berip günni görüp bererler der. Öz erkine ýaşap ýören gumly adamlar, men gumullar şuwun tanama. Şeňmi? Gaty edelli, diýerli, gojurly, gaýratly o taýda gumda ýaşaýan türkmenler. Şo hakyky türkmenleriň soňkusyny hana ol 31-nji ýylda dählede gyrdylar. Şeňmi? O taýda adamlar öz obasyny gorap bildi. Öz aryn namysyny gorap bildi. Buňkular bolsa hana bir topar haramzadydan boksa çyşyp otyrlar. Näme bar gorkup? Öňde soňda ýerde hiçde. Sen garry bol, sen ýaş bol, sen baý bol, sen garyp bol. Ajal boynumyzda her birimiziň ýurtdaşlar. Ende sen şu namartlyk edip bir gün beýlekilerden uzagrak ýaşanyň bilen näme utýapdy? Hana otyrda 2 sany beýguna, ene şeýhifler anyk maşgalany alýar. Ýygyna garym 14 sany çagy. Bulan eýen boy ýeteni bar, durmuşa çykjagy bar, öýlenjegi bar. Bäsine ejetem ýok. Kakasam ýok. Galan 9-synyň kim? Ejeti bar. Kakasy ýok. Olar geler edýäňsi türmeden. Ýani 15-16 ýyl dowlukda oturmaly adamlar. Hani bulan toýuny kim tutmaly? Kim aktyk söýmeli? Seredin, görün özüňiz. Ene şu taýda men duraýyn şu ullukça, dowamyny eder bu gurulma. Hemmejigini ýekeme kim näme diýipdir, kim näme aýdypdyr. Hemmejigini fakty elimizde, haýsy edaralara ýüzlenipdirler. Haýsyndan bular näme jogap alypdyrlar. Hemmejigi bar. Biz bu gurulmy beýle ekrana çykarmak üçin goýamda. Munta soňuna çelli. Şo haramzady jenaýetkär topar bilen nähil terde tutulşmalym bolsa, görüşmelim bolsa, uruşmalym bolsa biz taýýar. Şonam eder. Täp meni şo halk saýlady deputat dedi. Oy näçe ýyl geçdi geçipdir. Men ýöne öz borjum bilen öz halkymyň öňünde, ýa saýlan adamlaryň öňünde. Onun üçin siz ol köşkdekiler, on bäri ýanynakylar bir ýanky näme bi? Nebit dağda kılar, kızlar batta kılar. Durun. Men size bir zady ýatladyň. O 89-njy ýyly ýadyňda salyn. Nebit dağçylar näme etdi sizi? Ýa şo ermeliler. Sizi şondan beter ederler. Siz bir halkyň üstünden beýdip, gülüp, beýdip, zulüm edip, jebir salyp bilen emesine. Siz hiç açan uzak ýaşamarsyňyzam, gülmersiňizam. Isle kanun boýunça, isle bir kanun. Sizin çözgüdüňiz tapar halk. Ýöne siz höre köşe düşünjek heýwan nälekeňiz bilenmek siz haýsy ene süýdemdir bulardy. Siz öz halkyňyzy ýigrenýän nejitleňem nejiti. Düşýänmi? Ýöne görjegiňiz bardyr, ýöne şoňullar başyňyza düşende çyňsaman. Men size ozalyp näçe gaýtdym, ýene de aýdym. Kaçıp gitjek, giýgenjek, bukuljak ýeriňizem ýokdur. Isle pasportuňyzy ýitgediň, isle ýüzüňizi tersine çöwüriň.
Siz sırtınızdan, götünüzden tanarmylar. Elinizi götüňe dagam getirirler. Cinayet eden ýeriňize. Jogabyňyzy siz artykmajy bilen berersiňiz. Şol maskalasyň başyna salynan zulüm, o 14 çağan göz ýaşy, o atalaryň türmede ol göz gulban durmuşy emesi ýagdaý. Siz ýaşadyr ödýän. Ya sizin çağırlarınızda şunları zulüm etmediler mi halk? Eme saçanlığı edin, edisini diye iyilene salıp verir adamlar. Sonay da enniydi. Böyle ben şu yerde durayın yurttaşlar, o yetiştim, teadilin ön yanına bir kutlaşır, yoksa şu gurrum devamını teadille nedir? Sağ olun, sağ oturun, dinlen, özünüze gerek neticen çıkarın. Hem anadın önünde sağlık yurttaşlar.